Türkmenistan'ın halk artisti Suhan Urazberdiyev garaşsyzlyk diýilenine cümle cahan yanlarına sanmatan dünyan gelin münverine canmatan ak yollarımız dünya yakın ak yollarımız dünya yakın bir taraf yurt bakıp atan arkada
şirin canımı, büyük işlerimin şükrasanımı. Yürekli fenamı, fil mehribanımı, fil vatan terveri yaşa arkada. Bilen kuvveti Türkmen devleti, bilen şöhreti Türkmen milleti, yaşa arkada. Şöhretiye, vaki şöhret. Şuunlar yurdumyzyň ähli ýerine bolşýar. Paýtagtymyz Aşgabatda hormatly prezidentimiň Türkmenistan atly täze kitabyny tanışdyryş dabralary giň gerimde ýabanlandyrylýar. Bu kitapda wataňymyzyň döwlet garaşçylygynyň 20 ýyllyk sany taryhynyň öz bolşy ýylýazykda beýan edilýär. Şeýlekem bu näşrdiň bir taryhy wabata däl, eýsem yurdumyzyň geljegi nukdaýy nazardan garaşçylygy ýany wakalar görkezilýär. Türkmenistan kitabyny tanışdyryş dabralaryna gatnaşjylar bu näşriň arymlar üçin bolşýar. Giň okuwçylar köpçülik üçin yurdumyzyň öz ýalygynyň taryhy ähmiýetini açyk görkezýän möhüm resmi namadan bellidiler. Paýtagtymyzda Bağat ýol toý dawaral merkezine şaly garaşçylygynyň 20 ýyllyk toýy münasibetli. Toýlaýar garaşly diýar atly bayramçylyk dawarasy boldy. Aýdym sada dawaran Aşgabat şäher arsiwi etrap häkimli gurady. Oňa dörli kerde dekmet çeken armel. Paýanyň ýaşaýjylar hemde köp sany mehmanlar atnaşdylar. Bayramçylyk dawarada aty oturmada hormatly prezidentimiň ýol başçylygynda amala aşyrýan tutumly işleriň, mukaddis garaşçylygynyň hemde pek söýgeniň wagt beýlenten ýitirýän hoşa wagly aýdymlar beýlenten ýitirli. Çykyşlaryň ekletigem tamaşaçylar tarapyndan şowkunly garşylandy. Hormatly prezidentimiň taýsy tagyllaty bilen aty oturma sany ötüşleri betlenýär. Garaşçylyk ýyllar içinde ýyl halkymyň ýaşaýyş durmuş derejede barha ýokurlanýar. Bu çeýli ötüşleriň çäklerini hem häzirki wagtda garaşçyl hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiz beren tepkileri eý bolýar. Bunyň öňünde bagtyar türkmen halkynyň agdy birliginden nişandyr. Yurdumyzyň öz baştaklygy, miðemedligi döwletimiziň garaşçylygynyň aýdyň nişandyr. Bunyň netijesinde yurdumyň döwletiniň halk fitli, döwlet metleti işleri adalygy berilýär. Umumman bayramçylyk münasibetli geçirilen dabara gelen mehmanlarda ýatan çakmajak duýgular garlyrdy. Belen heňde ýerine ýetirilen aýdym taýlar, joşkunly taýlar bayramçylyk dabarasyň şowkuny hasyn belende götürdi. Bagştadanlaryň bir-birinden tätin öz başly çykyşlary dabara ýaňlananlaryň saatdan goşulanlardy. Olaryň ýerine ýetirilen joşkunly aýdym taýlary hormatly prezidentimiň öýleri hakda edýän taýlaryny bagştadanlaryň çäkiti hoşallygy bolup ýaňlandy. 26 oktýabrda Aşgabat köpbogly sport toplumyna ýurdumyzda bellenýän bayramçylyklaryň arasynda iň ajaýyp, iň naýbaşy bayrama, garaşçylyk gününe bagşlanan uly bayramçylyk dawarasy boldy. Sport meýdançygynyň merkezine ýaş ýigitler we gyýlar watanmadan mukaddis garaşçylygyň 20 ýyllyk alamatlanýar, ýani 20 ýaşyda we şuwly saçyp duran günüň keşwini şekillendirdiler. Türkmenistynyň döwlet senasy ýaňlandy. Tomaşaçylaryň we dawara gatnaşyklaryň watanmada bolan çäkiti buýsançy, halkymyzyň midemet agdy birligini şoklaranlar, ýani testleri goşulyp, adamlaryň garabyny aýdyp beýan edip bolmajak buýsanç duýgusyndan nolarýar. Türkmen halkyna hemde onuň lideri, Mehriban watanymyzyň güllep etmek üçin ägert ol özgertmeler başyn başlaýjy hormatly prezidentimizden gutlaglar aýdyldy. Stadionyň ylgaw ýodalarına Türkmen halkynyň asyrlary we buýsançy bolan, dünýä ýüzünde öýtilmez şöhret gazanan meşhur ahalteke bedewler peýda bolýar.
25 sany bedew garaşdyrlyk baýdagy parladyp, milletiň taryhy sene namatyny köp sany bilen tepkitler hem de ajaýyp üstünliklere betlen. Garaşdyrlygyň ekli geçen ýyllar öz başy şöklendirdiler. Ahaldaky bedewleriň tohumyny gorap saklamakda, onuň dünýä ýüzündäki şöhratyny artdyrmakda hormatly prezidentimiň tagallaty ören uludur. Milli liderligiň başlangyjy boýunça Aşgabatda her ýyl geçirilýän iň öwden kem siratly ahaldaky bedewiniň halkara gözüni geçirişi munyň aýdyň misaly bolup durýar. Beýikli bedewler sirkden oturup öňde bar orunlary eýleýärler. Galkynyş atysyndaky milli oýunlar toparyň dünýäniň durly ýurtlaryna geçen sirkden oturunyň bütün dünýä gözüni geçirilişinde gadanan köp sany bayraklary munyň aýdyň guwanamatlar. Bayramçylyk dawratyna çağılar we etkinjekler tan toparlary goşdurlar. Olaryň bagtyar nesiller watan geljegi atly joşuk çykyşlary ýerine ýetirdiler. Olaryň joşkynly tantlaryna, şadiýan aýdymlaryna bagtly çağalyk, ýaşlyk şatlygy, ajaýyp geljegi nam joşýar. Türkmenler ençe atyrlap çağalarynyň paragat hemde atywy durmuşda ýaşamagy, öz dehinlerini, başarnyklaryny, ata-batyryň bäkiyetlerine bagyşlamaklaryny arzu etdirler. Ine häzirki wagtda hormatly prezidentiň ýaşar milletimiň iň ajaýyp düsturlarynyň ruhuny terbiýelemek babatyna öňden görje syýasaty netijesinde Türkmenistanyň ýaş nesil mümkinçiligi eýe boldy. Sport meýdançasyna joşkynly sagatyň astyna sportyň dürli görnüşleri bilen meşgulanýan ýeder türkmen türgenleriniň gatnaşmagynda ajaýyp çykyşlar ýeňlandyrly. Saglygyň baş baýlygym diýen atalar sözünden ugralyp, Türkmenistan milletiň saglygy milli baýlygy deňeşdirli. Tutuş ýurt boýunça gurulan onlarca täze sport ýasalary, bolgan birleşdirmek barada döwlet tarapyndan edilýän galalar aýdyň tasdikler. Häzirki wagtda döredilen döwrüp sport ýasalar halkary ýarşlaryny hem üstünlikle geçirmek mümkinçilik berýär. Mirasa tarpy goýmak, watyny ögertmek ýerinde nesilleriň dowam edýänligi, bayramçylyk dawratyny dowam etdiren, milli miras boýsajylar milletiň atly edebi çepersada çykyşdyny ýoktally. Onna ödürün gülle ve taşdöwrün baştan geçiren Mehriban wat Türkmenistanyň boýsanjynyň söýgüsiniň nähil murdan şöklendirýär. Bereken ýaýhynyň bata beýlik çyş, anamadan bilen şäherlikler eýleýän osyatnyň işleşinçi alparly ýeňgi garalaryň ber. Muşagilýän serler derejesinde hatçylar milletleri eýleýän bellidir. Garaşyň ýeşillik edilýär. Paktaşlar 1 million 20 tonna gowrak aýaltan ýygyna. Ýurdumyň rehoratysyny goşdyr. Türkmeniň asyrlary we ardywydan berkarar döwletiniň ykdysady kuwatynyň guwanamaty bolup durýar. Sport meýdançasyna halkara gady geçirjisiň şekli emele getirildi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň amala aşyrylmagy sebäpden ykdysady ösüş güçlü etdiler. Hemde bu ýerde paragatçylyk we durnuklygyň potalandyrmagyna ýardam berer. Stadiona türkmen halarynyň gözelligini wasp edýän, milli halaçylyk tynwatynyň we dokma pozugynyň gazanýan ýokary netijelerini taryp edýän aýdym ýanglandy. Senaga dulgamy ösüş ýoluna guller atçar gowhur gaşly abazatly çykyşlar ýurdumyza ýebaňlandyrylýar, uly gurçuklar barda görüň berýär. Dogurdanam, häzirki wagtda türkmen topragy ägert uly gurulşyk meýdançasynda nan bir näçe ýyl hem laşamy görnekler, ýerge görüp tamalamalar bilen gözümiň öňünde hatyl bolýar. Hadar deňiziniň kenaryna döredilen awada milleti ýaşaçyk dowlagyny aýdym görkezýär. Dabranyň ahyryna sport meýdançasynyň merkezinde arkadagy Şöhrat diýen ýadygy ýazyldy. Garaşsyz bir Türkmenistan, agada bir türkmen halkynyň hemde ruhlandyrjy ýa-da hormatly prezidenti bilen şanyny arzuwlar aýdyldy. Mehriban ülkemiz, hormatly prezidentimiz, türkmen halkynyň paragat hem bagtly durmuşyny wasp edýän aýdym bilen bu uly bayramçylyk dawraty jemlenni. Men Oğuzhan Abdülkerim, Kazakistan Respublikasynyň Almata welaýaty hemde Almata şäheriniň Türkmenleriniň medeniýet jemgyýetçilik başlygynyň orunbasary hemde dünýä türkmenleriniň perwer birleşiginiň agzasy. Mana biz dünýä türkmenleri bolup, dünýä türkmen wekili bolup, Kahraman arkada prezidentimiziň ýürüýte çakylygy boýunça ata-wetenimiziň Aziz Türkmenistan ata-wetenimiziň 25 ýyllyk şanly garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetde dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň 10-njy maýynda biz dünýä türkmenleriniň wekilleri bolup Aziz ata mekanymyzyň gözel paýtagty Aşgabady gelen günlerimizden bäri toy tomaşa bayramçylyklary Türkmen wetenimizde öňe alyp barylan işleri biz dünýä türkmenleri bolup ötüren gowy begenýäris. Bugün hem Aziz arkadagymyzyň gatnaşmagy bilen Türkmenistan ata-wetenimiziň 25 ýyllyk garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetli döwlet konserti bolup geçdi. O konsertde bizleri iň geň galdyran, begendiren wakalaryň biri Kahraman prezidentimiziň öz ýüreginden çykan duýgusyny,
öz yüreginden çıkan halk için, Türkmen için, Türkmenistan vatanımız için şu yüreginden çıkan göz koş şol konsertte aydım Türkmen için, Türkmenistan vatanımız için, Türkmen halkı için ayıp veren aydımları bizleri hasla hem şatlandırdı. Bu bayramçılıkta, bu koşkuları hem de aydımları biz Türkmenlere veren için biz hasem begendik. Bana bugün hem güzel Akmarmerli Türkmenistan vatanımızın güzel payitahtı olan Aşgabat şehrinde soğuklu, begişli bayramçılık nasibinde bolup geçen çara katlaşıp oturuyoruz. Bana gör yani bir dünya belirler vekille soğuklu bayramçılıkları görüp hasen begeniyoruz. Elmidama biz ata vatanımızda parahatçılık bulup toy tomaşasının köp bolmağı, bayramçılık köp bolup dursun. Hormatly kahraman prezidentimize, Türkmenistan'ın halkına, ahli dünya Türkmenlerine garaşsızlık 25 yıllık bayramçılık münasibeti tüyüs yürekten kutluyor. Elmidama vatanımız güllab östü. Ele bayramçılık Türkmen halkını kuvandırıp begençli oldu. Yine de bir gezek kahraman Berksalık halkıyor işlerinde elmidam ileri bolğuna arzu ediyoruz. Köp sağ olun, yine de toylarda duşalım. Hocamrat Adamrat Dünya Türkmenlerinin insanperver birleşiginin şahsi agdasy birleşen Arap Emirliklerdäki Dünya Türkmenlerinin bölümleri. Şol görüşme yani dünyanın çar günçünden Dünya Türkmenlerinin insanperver birleşiginin agzalary gelip hormatly prezidentimizin taňalasy bilen garaşsızlyk bayramyny toyuny tulap otyr. Yine görüşünüz yani bugün bana konserde katlaştık. Hormatly prezidentimizin üngatlı şu konserde bir kızıklı bol yere hormatly prezidentimiz öz aydımını soğut etti. Öz bilen şedim aydıma yerdi. Şöyle bildirdiğini Türkmenli sanatörlüğü için şöyle arkadağıma demek ya kuvandarımız ve dostlarımız demeni haklıdırız. Tolkunuyoruz, uysanıyoruz buna. Sebebi değilsen hiç dünyada iştiren zaten yani hormatly prezidentimiz eravanlık bilen ya dünyanın çar güncünün dünya gelip bayramçılıklara katlaşıp hem hasam şun yani ulu